Assalamu alaykum mehriban tomaşaçylar. Bu surpriz Ibrahimzanyň adyndan. Ine ata watanymyz Türkmenistanyň her bir güni toyu, her bir güni bayrama wetlerýär. Ine şu günem şeýle azaýyp toýlaýan Berdimurad agamyzyň akmelini gelnejemizin mehriban perdendi Baýmuratjany, onuň mehriban çykany, ýagny häzirki wagtda Russiýa Federasiýasyna iş saparyny dowam etdirýän Ibrahimzan ýürüýte mehriban çykany üçin bir näçe gutluklary, bir näçe sowgatlary ýollady. Häzir nesip bolsa ýazgymyzyň dowamyna Baýmuratjanyň şeýle-de şawewiniň bag toýuna bararys. Ibrahimzanyň adyndan nähili sowgatlar bar, nähili garaşylmadyk surprizler bar. Ine muny bolsa häzir videomyzyň dowamyna size hödürler. Edil Ibrahimzanyň gutlugy ýaly bizem ählijämiz bugunky ýaşlaryň bagtly bolmagyny, bagtly ýaşamagyny, agdyr ýaşamagyny tüýsürekden ardy edýär, ýurt taşynda zähmet çekýän mehribanlar bolsa maşgalasyna, enatasyna sagaman gowuşmagyny tüýsürekden ardy edýär. Azaýyp fursatlary Jeyhun Production size hödürleýär. Davaramyza gatnaşýan toýmyzy gutlamak gelen surpriz topary bar diýär. Şonky Baýmuratjanyň bagyt toýuny, bagyt taşamyna sowgat. Şeýerde häzir surpriz bilen adardan kärdeşimiz we şägirtimiz bugün mozu şu ajaýyp purdada tanış eder. Tuğlama geleyin, inha. Hani şu yerde sahnamız giňeldilim mehribanlar, ýeke jaman. Giňeldeýilen şu yerde, ýaşdymy. Tuğlama buňky toýmyzda Jeyhun saňa gerek ýokmy diýen. Video köpeltir. Baýmuratjan inha buňky bagyt toýuňa bagyt taşamyňa surpriz topary ýürüýte toýuň gutlan keltir. Surpriz kimiň adyndan näme getirdi? Inha şu yerde adyr gadardan kärdeşimiz we şägirtimiz nesip bolsa şu ajaýyp odan purdata düşündirer. Başdylar. Alayfa sağol, zanyň sağ bolsun, ömrüňiz ok bolsun. Assalamu alaykum mehriban adamlar, günüňiz haýyrly bolsun. Asmanymyz asuda, ýurdumyz parahat bolsun. Ählijaňyzy azaýyp günne, toýly günne, döwletli ozakda, döwletli maşgalada hoş gördük diýäs. Baýmuratjan, bagtly boluň, bagtly ýaşaň, agdyr ýaşaň, owadan ýaşaň. Ömrüňizem özüňiz ýaly owadan bolsun. Şular ýaly bir-birige gerek bolup ýakyn bolup ýaşaň. Ilki bilen öz gutlugym. Ene ondan soňra ýürüýte Russiýa Federasiýasyna iş saparyny dowam etdirýän mehriban çykanyň bar eken. Ibrahimzan. Ibrahimzan saňa ene bir näçe sowgatlary, şeýle-de ajaýyp gutluklary ýollady. Häzir oň gutluklaryny men aýdyp çykaýyn diýsem, buňky işige şeýle dowam edýän. Şeýle bir owadan gutluklary bilen ýazyp berdi da maňa. Şoň üçin bir agzdan ähli älim gowluklaryny saňa ýollaýar. Çykanyň Ibrahimzanyň adyndan. Ibrahima da sagaman gelmek nesip etsin. Ilki bilen ene owadan gülçemeni. Durmuşyňam şu owadan gülçemenleri ýaly owadan bolsun diýip gülçemen gowşurýar. Ilki bilen kabul edip alýan. Ene ondan soňra ýürüýte süýjülük torty. Dur bir min. Çykanyň Ibrahimyň adyndan sowgat. Ene ömrüňem süýjülük torty ýaly süýjü bolsun. Sowgatlarda da gutluk bar. Ene şeýle-de panda, kung fu panda däldi, diňe tans oýnaýan panda. Munda kung fu ýok, diňe tans oýnaýar. Hani mehribanlar ajaýyp sowgatlar üçin, ajaýyp direkler üçin bir çarpalyň onu. Tuğlama. Berdimurad aga, akmelini gelneze. Allah'zan ozoňyza gelen aýagy düşsün. Inniki näme agtyk soýmak, çowluk soýmak nesip etsin. Allah'zan döwletli ozoňyza şular ýatoylar kän bolsun. Ähli mehribanlaryň döwletli ozoňyza şular ýatoylar ýygy-ýygydan ýar bolmagyny tüýsürekden ardy edýär. Ibrahimzanyň özüm seni gutlajak diýär. Onuň gutlugyny diňläliň, ondan soňra azaýyp tanslar bilen dowam eder. Assalamu alaykum taýgatna mehmanlar hem daýlar daýdalar. O Mehmet. Merhabaun kanım Baýmuradyň bagyt toýy. Meni özgördigimde kutlamak isteýän kanım Baýmurad bagtly bol Allahdan. Gojaň, söýjäň gowluk bolay. Daima daýdama gelme hyzmaty ýogaýarlardan. Bagyt ödüňizi hiç sotan bildiremezsin. Dünýädäki iň men bagtly ýana oglaryny bagtly bolaýsyn. Olmaýan, köp sag bol Ibrahimzan. Sen hem döwletli ozoňa, döwletli maşgalaňa sagaman gelmek nesip etsin. Yine gutlugam. Bolýar diňläli gutluklary diňläli. Ene agasy Seyit Muhammedmi? Enisi başdyna. Hem men sağ olun, sağmana turun. Toýum bir şowkly geçirmän. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar, ejede men gowmy adalarymyz sağmana oturýarsyňyzmy? Ejede toýlar oň bolsun, gutly mübarek bolsun. Allahjan geliniň aýagy düşsün. Amjan bagtly bol, bagtly ýaşa, toýlaryň gutly bolsun. Mübarek bolsun. Allahjan bir uly bagtly maşgallaryň biri bolun. Iňor peskinleriňizde şu günkü durmuş toýuňyz ýaly bolsun Allahjan.
Yeni killerden alaca nesip bolsa bir koç oğlumuz ayağını kıydığımız olsun. Ulur maşgalların biri olmanızı arzu ettim. Mihmanlar sizden silahı geleniz için köp sağ olun. Tağın arkasın maşgalan silah geleniz için. Hemen sağ olun, sağmana turun. Toyan bir şokulu geçsinler. Baýmyr Hasan, begenniň mutlu olara. Garaşdyňmy, garaşmadyňmy? Tuweleme, janyň sag bolsun, bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Ýene bir el sarpalyň onu ajaýyp mutlu bolar üçin. Onu ähli zämet uly şowkun bilen sahnamynyň merkezine tans edýär, ene panda var, ýörüýti, oraňyň adyndan goýberler. Ähli mehmanlar tans meýdançyna sagyrýar, gedegi bolsa, biziň meşhur aýdymçymyz Yusuf Nuriýew azap aýdymlary bilen dowam edýär. Kümüştepe'nin yolu bana dar vuruyor. Kümüştepe'nin yolu bana dar vuruyor. Gece uyuda görenler vah ona dar vuruyor. Ona dar vuruyor. Gece ucağını görenler vah ona dar vuruyor. Şona dar vuruyor. Attan kenarı orsın paramı. Attan kenarı orsın paramı. Vay vay gece ucağını canım. Kümüştepe'nin yolu